Hä o-da musulman dogan soragy şy ki bir adam bar zenanasyny söýenak. Alypdyr söýenak. Muň hakynda wede näme etmeli ýürekler-ä Hudaý Tagalaň elinde. Muň hakynda wede awwalyndan bir etmeli iş bar-da. Awwal şo aýaly almakaň pygamberiň bir aýdan kepi bar. Şo diýipdir ensarylaň gyzlaryny almaly bolsaňyz şolary görüň şolaň gözlerinde bir zat bar diýipdir. Ýene sen zenanaň başda almakaň Şony görmeklik gerek, bir görnüşi, hoşamaýlygy, awadanlygy bir ýüregiňe bir şoň mähri siňmeklik gerek. Onuň başda şony dogrulamaly. Başda mähriň siňmäni, ony enesi, atasy ýene bir zady zorlap şony aldyran bolsa, oň yzynyň dogry çykmajagy belli bolupdy. Onuň şu zadyny gören bolsa owal, söýüp-de alan bolsa, indi-de ýene-de şu forma häkit edýän bolsa, şeýtanyň weswesesi bolýan bolsa, Nälekim uzak gijeler hajat namaz oturyp doga etsin ýa Rabbi Alla maňa bir şu form zenana berdiň Elhamda pak damen düşegine hyýanat etmeýän şu form bir ýaly öýüň işini edip duran ýa Alla şuň muhabbetini meň ýüregime oklasyn diýip doga etse inşallah taala dogrulanar inşallah taala Hudaý talak ýalbarsyn özi inşallah.